Biziň ýüregimizde gutlaýas ýaş toýuny ejem. Ine, Türkiýe döwletinde zähmet çekip ýören mähriban oguljygymyz Röwşeniň adyndan sýurprizleri kabul ediň. Edil özi bolup gutlamagymy isledi. Röwşen jan, ijeň ýaşy uzyn bolsun. Gül çemende kabul Bize mine bu sürpriz hyzmatlarymyzyň atlaram sizi gutlaýas. Sizek Allajan siziň ýaly düşýän çagajygyňyň bagtyny görmek nesip etsin. Uzak ýaşaň. Şu güller ýaly owadan, şu tortlar ýalam süýji durmuşyňyz bolsun. Nesip bolsa ýeneki ýyllarda uzak ýaşly çagajyklaryňyzam gelip bileje tort kesmek nesip etsin. Uzak ýaşaň. Röwşeniň gelenini billäp oturmaň Ogluňa gowy zatlar aýt. Janym oglum. Janym oglum. Özüm geläýmeli podarka berip içerdim. Aglama. Nesip bolsa. Meň janym sag. Aý. Hemme zady gowy. Meň saçymam Spasiba. Sizlere de sag boluň. Köp köp. Röwşenjan oglum, mana ejeň ýapyda oglum gerek. Gujur gaýrat öňküdenem kän, bunun 8 ýaşy doldy. Owa näme? Şeýle gowy, şeýle mähriban,